Fewda işgärleri ilata döwlet dukanlarynyň göýberlen subsidiýalenen önümleriň adamlaryň ýaşaýan ýerlerine eltirip berilmeginiň ýergurluk aradan aýrylýança dowam etdiriljakdygyny esdip lapket bolurlar diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Mundan öň ol önümleriň täzelikde nowatlary ýaşyrmak üçin tapylan usulynyň 25-nji maýy Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy bellenýänçe saklanyp, soň ýatyryljagy barada çaklamalar edilipdi. Emma häkimetler görnüşinden ilaty el ýeterli wagtdan göýberilýän önümleri şeýle usulla paýlamagy has netijeli hasapladylar we azyk garytlaryny adamlaryň öýlerine eltip bermegi dowam etdirmek kararyna geldiler. Bir ýurtda prezidentiň awraýyny açyrýar diýilip bilinen dukan nowatlarynyň soňuna çykylýanyny, inni daňdan baryp subsidiýalenen wagtdan göýberilýän azy önümlerini almaga garaşýan we nowatda uruşýan adamlaryň görülmejekdigini aňladýar. Şeýle-de habarçynyň degişli hünärmenden alan maglumatyna görä, güýç guruluşlarynyň işgärlerine sewda puwdagyny batyş edip, olary gorkudyp, öňküleri ýaly harid almak üçin wezipelerinden peýdalanmalyk barada duýduruş berildi. Türkmenistanyny dowam edýän azyk krizisiniň anyk görkezlisi bolan nowatlara garşy göreş vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň prezidentiň awraýyny gorama ugrundaky tagallalaryň netijesinde güýçlendi we Azatlygyň habarçysy geçen hepdeniň aýagyna Aşgabatda çöregiň dukany agşamlyk iş wagtynyň aýagyna getirilip ertesi duýdansyz satylyp başlananlygyny habar berdi. Bu täzelik çörek getirýän awtologyň we oňa garaşýan adamlaryň üýşmeleňleriniň wideýagy edilmeginiň öňüne almak maksady bilen giýrildi diýip anonimlik şertinde gurlaşan sewda işgäri aýtdy. Emma muňa garamazdan dukanlardaky nowatlaryň ýitirme edilmegi azyk meselesiniň belli bir derejede hem bolsa oňun çözülýänligini aňlatmaýar. Ýurdun tebitlerinden gelip goşýan maglumatlara görä, buğday baradaky döwlet tapşyryklaryny ýerine ýetirýän ýurtda guruk gelen ýylyň oragyndan öň çörek, un, iýim gytçylygy hasyety duýulmaga başlady. Ýurdun günwatarynaky Türkmenbaş şäherinde hem çörek gytçylygy ýeti duýulýar. Yerli habarçy şu gün bu ýerde döwlet dukanlaryna berilýän un we çörek paýlarynyň beçberiniň agyldylanlygyny aýtdy. Gurbanuly Berdimuhammedow 15-nji maýda şu ýylyň 1-nji ýulundan 1-nji sentýabryna çenli aralykda awada milli syýasatçylyk zogalagyna adamlaryň din jalsyny guramagy öpçün etmek barada karary gol çekdi. Prezidentiň karary bilen maglykda yerli ilat inni aýyň başyndan döwlet dukanlaryna un, ýağ, tow eti ýaly azy önümleriniň çykarylmagyna garaşýar. Häzir Türkmenbaşynyň kenar wadaryna 150 gram çemes çörek 8 manat, kartoşka 16-20 manat aralygyna, soğan 9 manat, 1 kilogram tügü 20-25 manat bahalanýar diýip yerli habarçy bu sebäpde azy önümleriniň beýleki ýerlerdäkiden azyndan bir hesse kän gymmatlanlygyny habar berýär. Onun sözlerine görä karantin çäklendirmeleri sebäpli işini ýitiren adamlaryň köp bolmagy, dollaryň gymmatlamagy ilatyň satyn aljalyk ukuyuny düýpli pete gaçyrdy. Mundan 5-10 ýyl öň ýurdun iň möhüm şäherleriniň biri hasaplanýan ýerde inni zirdi dörýän adamlar köpelýär. Aýal gyzlaryň arasynda ten satmak hadiseleri görüldi. Hatda döwletden gowy aýlyk alýar diýip bilinýän polisiýa işgärler hem öz iş ulaglaryna adam gatnadyp goşmaçy garam jetmäge çalyşýar diýip habarçy aýtdy. Radioның habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan polisiýa ofisiýeriniň tasdiklamagyna görä 1800-2000 manat aýlyk Türkmenbaş şäherinde diňe bir tyşytlap soňda 10 gün maşgal eklemäge ýetýär. Azatlygyň ýurdun içeri işleri ministrligi bilen habarlaşyp polisiýa işgärleriniň aýlyk öpçünçiligi barada düşündiriş almak synanşygy herlikçe netije bermedi.